Davarada çykyş edenler arkadagy gahrman serdarymyzyň zihininden dören täze kitabyna ähli urlar boýunça ähmiýetli maglumatlaryň bardygyny ýytadylar. Munyň özi hormaty prezidentimizin eseriniň ähmiýetiniň derejesiniň belentdiginiň aýdyň beýanydyr. Tarihi ähmiýeti bolan dabara ýatda galyjy pursatlary betlenli. Hormaty prezidentimizin magtumuly dünýäniň akyllara atly täze kitabynyň tanışdyrys dabarasy. Ýurdumyzda ähli nesiller üçin zerur hataplanylýan eseriň çoňmur öwrenilmegine gönükdirilen çäre urildi. Onuň dowamyna çykyş edenler täze eseriň ýaş nesilleri watançylyk ruhyna terbiýelemekde bolşy ýaly. Onuň halkymyzyň aýratyn hem ýaşlaň çeper dörejiligi çoňmur aralaşmaklaryna ähmiýetiniň uludygyny bellediler. Arkadaly gahrman serdarymyzyň täze il bayramçylygynyň bellenilýän pursatlaryna halkymyza sowgat eden täze eseri özüniň many mazmun taýdan baýlygy, häzirki döwür üçin ähmiýeti bilen tapawutlanýar. Magtumuly dünýäniň akyllara atly täze kitabyň halkymyza gowuşmagy, bagtyýar ilimiz üçin goşa bayrama öwrilen waka boldy. Ýokary guramaçylyk derejesine geçen dabarada ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna Magtumuly Pragynyň ömrüne, dörejiligine bagyşlanan çäreleň tarihi ähmiýeti ýetigini ýytarly. Täze eseriň ýurdumyzyň söwda toplumyna geçirilen tanışdyrys dabarasy halkara derejesine ýaýbanlandyrylan çäreleň üstüni ýetirdi. Munyň özi halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň guramaçylykly geçirilýän onuň nobatdaky beýanydyr. Dabarada bellenilşýärli Pähim Paýhasymmany Magtumuly Praga şygaratyna geçen ýylyň dowamyna hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna milli ykdysadyýetimiziň ähli urlaryna uly ösüşler, ajaýyp zähmet üstünlikleri gadanyldy. Munyň özi ösüşlüğün berentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň her bir gününiň beýik ýeňişleri, ajaýyp zähmet üstünliklerini betlenýän onuň nobatdaky beýany urildi. Arkadaly gahrman serdarymyzyň Magtumuly dünýäniň akyllara atly täze kitabyna türkmen halkynyň taryhy ötüşine, ýurdumyzyň ykdysady taýdan kuwatlanýandygyna, häzirki döwürde amala aşyrylan beýik işlere bagyşlanan maglumatlar eseriň many mazmun taýdan baýlaşmagyny çertlendirge. Şunun bilen baglylykda hormatly prezidentimiziň Magtumuly dünýäniň akyllara atly täze kitaby halkymyza peşkeş etmegi, gündegörüň beýik akyllar şahyrnyň dörejiligini bellerleýän hormatyň aýdyň nyşanydyr. Bu ýerde gurulan dabaraň dowamyna çykyş edenler halkymyza şunun ýaly giň many mazmunly täze kitaby sowgat edenligi üçin hormatly prezidentimize dabara gatnaşýanlyk adyndan tüý sürekden hoşallyk bildirdiler hemde alkyş sözlerini aýtdylar. Geçen 2024-nji ýyl Pähim Paýhasymmany Magtumuly Praga ýylynyň ul üstünlikleri beslenip jemlenip barýan, tamamlanıp barýan günlerini arkadaly gahrman serdarymyzyň galamyndan çykan, Pähim Paýhasyndan sazylyp çykan ýene-de bir täze ajaýyp kitap Magtumuly dünýäniň akylları atly ajaýyp kitap biziň elimize gelip gowuşdy. Gahrman arkadagymyz öz eserlerini, öz çykyşlaryny, Magtumuly Pragynyň dürdäne setirlerini, paýhasly jümlelerini ýüzlenşe ýaly Magtumuly dünýäniň akylları atly kitabyna hormatly prezidentimiz Magtumuly şunaslaryň arasyna köp ýyllardan bäri Magtumuly akyllar şahyr, Magtumuly filosof şahyr, Magtumuly günnäweriň akyllary diýen aýdylýan pikirleri Magtumuly dünýäniň akyllary diýip dünýä derejesinde Magtumuly Pragynyň eserlerine, şygyrlaryna nä derejede ul ünsörleýändigini hormat goýulýandygyny, ähmiýet berilýändigini ýene-de örgedek dünýä jar etdi. Türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny, dünýäniň akyllary, dünýäniň filosofy, türkmeniň beýik şahyry Magtumuly Pragynyň eserlerini dünýä tanatmakda, türkmeni dünýä tanatmakda, beýik işler amala aşyrýan, şol beýik işler hem özüne jemleýän şeýle ajaýyp kitaplary, eserleri türkmen halkyna peşkeş berýän, serpaý edýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, belent taşlarynyň aman bolmagyny, dünýäniň skol beýik işleriniň hemişe ulara başlyklary beslenmegini tüýsürekden arzu edýäs. Magtumuly dünýäniň akyllary az täze ajaýyp kitabyň çapdan çykmagy biziň hemmämiz bir buýhundyran zat. Bakylyk diýilen zat kitaplara urawa verilen zat. Ola bedinne söz ýylanlar, kelam ýylanlar, arşdan gaýdanlar, ol hakydalarda, aňlarda, düşünjelerde ýaşaýar. Magtumuly şeýle, Magtumulyň bitiren hyzmaty türkmeniň bütünlik görelgesi, türkmeniň döwletlilik görelgesi, türkmeniň
ve ruhu yörelgösü Maktumulun goşgularında var. Maktumulun goşgularını okuduğunu istenip goşgunun içinde diňe owaz bolup parakatçılık, agdy birlik, öy, ojok, maşgala, dünyada näme ýagşylyk zat bar bolsa Maktumulun goşgularında bardyr. Ene Maktumulun ızanyň kalbyna girmekdäki ruhu güýji şonma. Maktumulun döwletlik görelgesi bilen zat şuň kunde Türkmeniň Mizeme döwletiniň asli oğuli gönüllüğüne düýüp manmunna ýatyr. Şoň üçin Gahrman arkadaşymyzyň kitaplaryny alamyzda da ya da arkadaşy serdarymyzyň hormatly prezidentimiziň ine şu elimizdäki kitabyny alamyzda da şoň içinde göndön we Maktumul hakda gurrun edilýän bolsa şunyň döwletligi, şunyň agdybirligi, Türkmeniň kimligi, Türkmen döwletini gurmagyň dünýädäki adynyň, abraýynyň, mertebesiniň nenençik bolmalydygy hakyndaky düşünceler, duygular ýatyr. Şeýle urwany döwleti, şeýle urwany bular bizi meýser edýän şeýle nurany kitaplara bizi bagşlaýan Gahrman arkadaşymyzyň arkadaşly Gahrman serdarymyzyň janlarda tutýan tutumly işleri urwasy boldy. Hormatly prezidentimiň bir neçe bölümleri özüne jemleýän täze kitabynda beýan edilýän maglumatlar paýhasly pederlerimiziň himme taraplayyn baý taryhynyň bolanlygyny görüň berýär. Munyň özi arkadaşly Gahrman serdarymyzyň şöhratly halkymyzyň taryhyna şu gününe aýratyn hormat goýanlygynyň aýdyn suwutnamasydyr. Dabarada çykyş edenler halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň abadançylygy babatda döwlet derejesine alada edilgenligi üçin hormatly prezidentimize hemde Gahrman arkadaşymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Belenilşýäli häzirki döwürde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagy, ösüp gelýän ýaş nesilleri üçin ähli zerur durmuş mümkinçilikleriniň töredilmegi uğruna zerur taýýanlar edilýär. Arkadaşly Gahrman serdarymyzyň täze kitabynyň alam bilim we çeperçilik babatda ähmiýetliligini aýdyp, dabarada çykyş edenler täze kitabyň giň okuýjylar köpçüligine, şol sanna milli ykdysadyýetimiziň ähli urlaryna zähmet çekýän wekillerine ýurdumyzyň ýaşlarynyň niýetlenendigini bellädiler. Munyň özi hormatly prezidentimiziň täze eseriniň ähli nesiller üçin ähmiýetliliginiň nobatdaky suwutnamasydyr. Tanıştırılış dawratynyň ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň eserleriniň dowamly bolmagyny, ýaşlyň durmuş ýoly üçin öz boluşly çelik hökmüne hyzmat edýän täze kitaplar halkymyz üçin ähmiýetliligini aýtdylar. Täze eserden bir näçe parçalaryň mysal getirilmegi bu ýerde guralan çären hasam täsirli bolmagyny üpçün etdi. Tanıştırış dawratynyň ahyryna bu ýere ýygnananlar Gahrman arkadaşymyzy hemde arkadaşly Gahrman serdarymyzy tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler.